gelen wekil şahyr Begmyrat Gereýe. Ýaşaýyşda tökellik bar, saglyk bar. Aýak astynda galmak bar, beglik bar. Ýöne diriligime ynanýan haçan dilim türkmen geplär, eşitsem dutar. Çalynmasa dutar, eşitmesem aýdym. Sözler gara eýer, gan aglar beýdim. Harlasam enemiň hüwdülän dilin, Şol gün agaç ata minendir meýdim. Eziz doganlar, mähriban ildeşler! Birinjiden men size Germaniýada ýaşaýan türkmen doganlarymyzyň hem-de Şwesiýadan telefon arkaly maňa iberen doganlyk salamlaryny size tabşyrýaryn. Biz şu gün bizi şu ýerik ýygnaşdyran Türkmenistan Jemhuriýetine bütin dünýäniň dürli künjeklerinden, aýry-aýry ýurtlaryndan bizi birleşdiren zat biziň özümiziň aýdym-sazymyza bolan çäksiz söýgimiz, şoňa goýýan uly gudrat, hormatymyz boldy. Biz şu gün şu dürli künjeklerden gelen myhmanlar bilen bir-birimizi şeýle bir mähirli, bir ajaýyp, tolgundyryjy pursatlarda öz gözümiziň göreji ýaly saklap gelýän ene dilimiz bilen birek-birek bilen görüşdik, gürrüň etdik. Bir-birimiz ýagdaýymyzy soraşdyk. Dil bilen aýdyp bolmaýan zatlary aýtdyk bir-birimize, dil bilen beýan edip bolmaýan duýgulary bolsa aýdym-sazyň üstünden bir-birimize düşündirerdik. Men şu ýygnaga diňe bir aýdym-sazyň muşdagy hökmünde gatnaşdym, gatnaşýaryn. Şu gün şeýle bir ajaýyp pursatlarda bir-birimize duşup, şeýle doganlyk ýagdaýlary göremde, biziň milli şahyrymyz hem beýik akyldarymyz Magtymguly Pyragynyň ýüreginde besläp giden mukaddes arzuwlarynyň türkmenleriň birleşmegi hakda, bir-birini goldap, bir döwlete gulluk etmegi hakynda ajaýyp aýdyp giden goşgulary, edip giden arzuwlary gözüň öňünde janly suratlandy. Nähili owadan, nähili gözel, gowy pursatlar. Men şeýle duşuşyklaryň öz tarapymdan hem-de beýleki ildeşlerimiň tarapyndan yzygider gaýtalanmagyny arzuw etýärin. Goý şeýle duşuşyklar ýygy bolsun, ýene gaýtalansyn. Şonuň bilen-de şu ýerde şu duşuşygy guran adamlar, Türkmenistan Medeniýet ministrligi, Şu ugurda işläp ýören, guramaçylyk işlerini alyp barýan ýigitleriň we özümiň tarapymdan, bütin ildeşlerimiň tarapyndan minnetdarlyk bildirýärin. Biz nirede-de bolsak, Öz aýdym-sazymyza, ene dilimize çäksiz höwesimiz bar. Şony daşary ýurtlarda bolsak hiç wagt ýitirmeýäris. Ýitirip-de bolmaýar. Öz ýygnagymyzda, üýşmegimizde, uludyr-kiçidir şonda özümize görä bagşylarymyz bar, sazandalarymyz bar. Hemişe aýdym-sazly bolýar ýygnaşyklarymyz. Eşidensiňiz, Şwesiýada Magtymgulyň gününi belledik. Şonda dürli Ýewropaň şäherlerinden bardylar. Şeýle günleri belledik. Hemişe-de toýumyzda zaten aýdym-sazlar gaýtalanýar. Biz ýene-de şu ýerde öz sungatymyzy, aýdym-sazymyzy, aýdym-saz sungatymyzyň dürli görnüşlerini şu ýerdäki halka tanatmak ugrunda-da ymtylýas, şu ugurda hereket edýäris. Biziň dürli şäherlerde kultur jemgyýetlerimiz bar. Resmi halatda her bir şäherde bar. Şol jemgyýetleriň üstünde geljekde şu ýerden sazanda bagşylarymyz, tans gruplarymyz baryp, türkmeni, türkmeniň kimligini, türkmeniň sungatyny hem-de şu ýerdäki halklara tanatmak ugrunda öz planlarymyz bar. Şol ugurda-da ymtylýas, hereket edýäris. Men sözümiň soňunda ýene-de bir gezek şu guraşygy alyp barýanlar, guranlar, guraýanlar, guramaçylyk işlerine gatnaşýanlardan tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirip, Şuny ýaly ýygnagyň ýene-de gaýtalamaklaryny arzuw edýärin.